Han, iyiliňär näet gazanýaka? Sen aýöne hasaplap gazanýan ýaly. Zadyň artman gitje. Men hasaplamy, hasap Allah Taala ýer. Men netibe gaýl bolýar. İjegim bar, giyjegim bar. Tolama Hudaýa şükür, siz bar, çağlar bar. Gapçygymda pul bar. Maňa şo ýetik, esasy adam janyny ta. Iyiliňäri her türlü sowgatlar getirýär, sowgat edýär gelinne. Iyiliňär durlýara gezelenje gidýär, äkidýär. Ýylla bir gedek teňide gedelenje gidýän aýtar da şol. Onuň soňa mejem gedegen aýak bok basarmyş diýärdi. Tawa, gün gara çekäýäňä. Jaňa da ýetip barýasdy. Markete girip çykal soň jaňa derdi. Arada Gülsenimiň äri Nur Muhammed'e bir deste gül sowgat edipdir. Iyiliňär şeýle bolaýa. Ay menen şonu suwjukly hasap edýär. Ondan şo gülüň ýana başgalar tadarardım. Masal üçin duldyk ýa. Ýa. Garnam doýýar. Gül nämetçe gowrak edýär. Gel boşadı. İyiliňäriniň sowdaýçymy kuş. Ay. Gör ýylyňäriniň edibersin. Bol Gülsenemiň äri bol. Tawa. Hey. Iyiliňäri. Nurum Gysal. Tansol. Iyiliňäri. Köpüň äri bolup ýör. Kim bilýär, muňa almadyk sowgatlaryny aýaly ýerläp ýörendir. Agyr o sowgatlary birden etmeli. Alo. Kanka, biz taýyn gelerde. Barýan, barýan. Salam. Sen keýwany gününden alama ho. Sen bugüniň bir ýeriniň arzuwdyr görseň. Bolýa. Şükür et. Iyiliň aýalynyň artyk güni ýok, görýärmi? Dai, ýene şo soragy goýaýyn. Sen şo soragy däl, ýene-de näçe soragy borsana ýegenjigim. Ejemiň jigsa. Hawa, azmam hakyky daýym bolýar. Ejeme uçup gitdi diýdiňiz. Onuň Hawa. ola Allahyň ýanyna gitdi diýdiňiz. Onuň kakam aýtmadyňyz. Kakam ýerde? Kakaňmy? Hey, dogrymy aýtsam. Hawa, ejem jana uçup gitdi Allahyň ýanyna. Ene kakaň dogrymy aýtsam bilemok. Bir ýerlerde gezip örendir de. Menem kaka bolamdy. Men çağalam, men näde diýdim bilmese. Bir hilek, dämi? Yok, nesip bolsa sen çağalan bilersen nerdedim Allah akıl olursa. Ýöne ejem ilmi dama sen ýanynda. Barsan işsen bilen bolar. Menem şu töwreplerde durun. Häzir alyp giderim. Deňin lagiska Hudaýa şükür ýa-ni giňden ýaýrady. Uçağa şişin kiçik eken. Biz önemli de deňin lagiska. Benden aklym. Muň işini bir aýda dälle bir hepde de tutip berersin. Am tekaraňyz garalayyn. Ha? Tekaraňyz garalayyn. Bolýa. Ediber. Ene, soň suratlara teretsene. Biz müşteriň isleýişine görä raklar edýär. Sen akylsyň belli ýa suratlar. Nu da diýdim ha ata. Şeytan. Biz wara köp gürläp adis edemz o. Biz ad gürläp kän ad edýär.
Ne şaya attım. Ananla işinleri. Döne. Davay. Anam güçlüdür. Gel. Şu yaptırmasana. Ağam tekerine haralandım. Bah, men ne tağa qarala dedim mi? Ağam men diýdiň da, uğraşyp duraňyzy. Bitti anak bol çıkýan ay bir yerden yetişýän. Näçe mantyrmel? Ağam pul bermeseňizem bolýa. Akıllı sınamasana hemen. Günne ştadı duruyor. Öde onsa pulun. Bolýa. Onun nereden çıkýan şeydi bir enatağında yok mu aytydın? Soğuk düşüp gitti ara o nereden hem iş yapıyor? Bolmadın mı işsene? Boldum. Olun da mı? Tiyles. Ata. Tiyles. Bak. Ummola görmän ay. Ata, meni bu halime beytmeydi. Bizim çağacağımız olar. Üllür yana tene yok bolýan bolup geçsin bäben. Men hiç kimim yok ata. Sen gepet düşünýärmi? Gümüň çek gaýdyp garaňym görmän ştaýdy. Yok bol. Hekim daý. Näme donk galyňyz? Sen kalkan hakda soradın mı? Awa. Şimdi gaydıp kalkan hakda sorama. Sebebi. Sen kalkan yok. Ne bileyim ne? Oh. Hayt alava. Nahanam getip berjek. Aha. Alo. Alo, Batır nerede? Öýüň ýanyna gelýär biziň gaýrat et. Näme boldy dost? Gelýär da gaýrat et. Bolýa dost bardım. Oh, basın gelýär da gaýrat et. Bolýa. Saglypmy dost? Näme boldy? Näme boldy dost? Sen sorama. Nädip boldy? Boldy bar gitsin. Durma berdi. Yo, tanamok. Sana näme diýen bolsa, ýalňyş adres etdir. Tanamok onu. Apqa qilýarjan bir min. Salamu alaikum. Sen näme bilim? Bar git ştaýdy. Olmy dost? Nämeň dost o? Jemşadan yumruq kılıp geçýärmi? Bilmedim. Bağışlarsınız doğun görmendim. Näme gözüm görenokmy? Bağışlaň diýdim ha doğun. Durun kömek edeýin.
Alo. Salam. Salam. Batırın nomerdem tabi. Yok, doğun Batır'ın nomera der. Yanlış düşdün öýden. Yanlış awulmaly. Yok, yok. Nomer diýip berdim ama. Yekece mi qaraş? Bol. Başlaň doğun, telefonuňa ýesi özde jaňadyr. Bor, sağ ol. Alo. Alo. Salam doğun. Salam. Ýalňyşlyk bilen. Sizi bilen telefonumuz çalşyp dursa bolýan. Ay, ne ettin da? Sizde näde bolup bilerin? Ben şu wagt 8 ayağa var ya. Nire? 8 ayağa. Gelip bilseňiz, şu taýda beraýan. Bolýa barýan doğun. Bolýa. Bağışlarsınız da. Salamu aleyküm. Salam. Gelin. Men bir haýyş bile geldim de. Girgence daşına durmaň, arkaň girin. Geçin, geçin. Oğlum, men iş gözläp ýördüm. Kömekçi gerekkämkä? Bak, menem gözläp berdim da gencem. Bollu bol alayım gencem. Gör gorkudanýar güçüni. Bolýa. Gence, men äder gelýän işlewerim. Bolýa, bolýa. Rast. Bir. Mehriban adamlar. Biziň sosy hökmetli aýdym sallalarymyz dowam edýär. Bugunky gün Batyrjan ýemizin bagtyrmış toýuny mehriban dostlary bar. Toýumyzyň bedegi. Biz çağırya, ýörüň barady. Mümkin bolsa, hormat goýan dostlaryny toýum mikrofonda çağırasymyz gelýär. Özleriniň hoş niyetli ýürek arlaryny bilelikde dinläliň. Han mehriban dostlarymyz size toýum mikrofonumyz garaşýar. Batır dost, bagtly bol. Ýadyňa düşýärmi 20 ýyl münnölüň. O zatlar aýda oturmaýyn men sana. Ýadyňa düşýärmi Astanowkada bir ýaşly el torar wagtdy. Ana şo mehriban kakam men. Hawa geldi. Ýadyňa düşýärmi sen öňe biri iş torap bardy. Olam käbäm ejem men. Men iş gözläp ýördüm. Kömekçi gerekkämkä? Onsaňa maýçap bolýan zadym, sen ýanyndaky oturanam men mehriban uýam. Şu durmuşdaky bar baýlagymy sana bagş etdim. Men baýlamyň hemmesine ýeçik bagtly bollas.